reňňi ürgün çägä siňen suw damjasyna öwürmek üçin ýaratdyňmy? Eý Allah! Ötüwer günämi, garaşyk et, ýalkaweri. Ne beýle ir turupsyň? Näme bolýa saňa? Şu köýnegimi getir. Gelýän, gelýän. Getirýän. Şu täzeligi-de. Ýadyňa düşýämi? Sadyk! Sadyk hany aýak çek! Näme üçin düýäňi kolhoza tabşyraňok? Sen näme, agaňy ile suwa etjek bolýaň, bolşuň näteňet? Her kimiň öz ýaradylyşy bar, agam. Siz bilen hiç haçan meň mährim işim. Sem bol! Men seni ene-ata ornunda ekledim, sakladym, a sen bolsa, men näme diýsem şoň bile borsuň. Çüw! Çüw diýen men saňa! Gidersiň! Gidersiň! Çüw diýen! Biz saňa täzeçe ýaşamany öwrederis! Çüw! Gaý öwrederis-ä! Gaý saňa biz täzeçe ýaşamany öwrederis! Çüw diýen! Näme saňa? Garajyň edil ýürek duz basar. Baý basym öwrenersiň-ä. Näme gidersiň? Saňa baý basym öwrederis. Näme saňa? Dur! Dur, saklan! O janawarda näme ýazyk bar? Hany aýt agam, ugurdan hiý üýtgeşik ýeriň barmy? Seň kolhozyňam, hökümetiňem. Getirdim, getirdim. Nohudam getirdim, kempudam getirdim, nawadam getirdim. Habardar boluň, arabaň aşagyna düşäýmäň. Goňşy, men seni Hany ol beşiň başyny sakla, aýagyňy basdyraýma. Bismillahirrahmanirrahim. Galdyr ýokary gelin, galdyr. Galdyr. Galdyr taňkajyň galdyr. Şunukaň aýaly, polnomoç o däl oň aýaly. Ony men saňa agşam aýdaryn. Ezizim öýe çaltrak köwlenene. Bolýa, bolýa. Aý gelneje bolşuň nähili? Görýäň adamlar nobata dur. Juda gyssanýan boluň aýt goýbereli, ýogsam geç yza. Wah, adyny tutmasan Amanjan, goý alsyn. Alaýmaz şol-a. Bizden artyk ýerini göremok. Äri obada hemmelere deňlik diýip takal baryny okýar. Aýalyna görä şo takaly okamadyk bor çemeli. Häzir elbetde baýramçylyk günleri. Ýöne çekirtge garaşmaýar. Hemmämiz bir adam ýaly bolup bu mergiň soňuna çykmaly. Bilip goýuň adamlar, men eden-etdilige ýol bermen. Ak patyşa döwründäki ýaly açlyk boljakmyş diýen bolgusyz gürrüňler gulagyma degýär. Agzy boşdan tapýan gürrüňi bi. Ak patyşa döwründe her kim öz başyny öz şarama bilendi. Bu günki gün bolsa biziň hemmämiz bile. Kolhoz! Eý Alla, kolhoz diýip allaýby. Galyň görgüliň gapysynda mal-gara goýman süpürip ýörsüň. Çekirtgeden üýtgeşik ýeriň barmy? Hany gutaralyň ba. Bolýamy? Sen başlyk, duşmany daşdan gözläp ýörme, ol öz alkymyň aşagynda, iniň. Seň şu ýerdeligiňi süňňüm syzdy. Biziň her birimiz öz täleýimize garamak üçin iru-giç şu keramatly ýere maňlaýymyzy dirýäris. Eý Allah, edeniňe şükür. Biziň täleýimiz Allaň elinde. Mahal-mahal o bizi synagyň girdabyna oklaýar. Ýöne hak ýoly agtarmagy Taňry öz bendesiniň üstüne ýükländir. Men seň üçin howatyrlanýan, oglum. Häzir döwür şeýle. Ýagşyny ýamany seljerer ýaly bolmaz. Adam pakyr özi üçin ýat bolan kada-kanuny üýtgetmäge erki ýetmese, dünýeden namyrat ötmezlik üçin şo zatlara boýun bolmaly bolýar-da. Haýsy döwür, haýsy düzgün bolanda-da, ynsan hemişe ynsanlygyna, doganam doganlygyna galmalydyr, mugallym. Seň o diýýäniň dogry, Sadyk. Ýöne gahar duşman, soň puşmanam diýlendir. Ýüregiňdäki düwünlere ýan beribem-ä ýaşap bolmaz. Onsoňam gözüňe görnüp duran jan ýaly doganyňa sygynyp bilmeýän halyňa gözüňi ilmeýän Taňra neneň sygynjak? Ine sen şu hakda oýlan, oglum. Nazarow Sadyk, soraga gitmeli, eliňi arkaňa tut. Ýüzüňi diwara öwür. Dur butnama. Sadyk, dogan jan, bu men, Aman. Men dönük däl, men dönük däl. Eşidýäňmi, Maral aýt, eger oglum bolaýsa, men dönük däldirin. Sadyk jan, men dönük däldirin, eşidýäňmi, men dönük däl. Näme agaç ýuwdan ýaly bolup dursuň? Sen beýdip durma-da, pantürkizmiň nämedigini ýadyňa düşürjek bol. Geç otur özüňem. Guramada näme iş edeniňi gürrüň ber. Dymýaňmy? Görýän bolsam sen gaty çydamly ýaly-la. Gör-dä, agyryňa çydasaň müň ýaşa. Biz garaşarys. Howlugýan ýerimiz ýok, wagtymyzam ýeterlik. Men ýene näme etmeli? Protokol bilen tanyş boluň. Ýazylan zatlara garşylygyňyz ýok bolsa, onda. Ýok-la. Bu ýerde hiç hili garşylyk bolup bilmez. Garşylyk ýok bolsa, onda şuny alyň-da, goluňyzy çekiň. Muň nirsine gol çekmeli? Şu ýeremi? Aha, ine şu ýere. Isleseňiz okaň. Bu ýere-de gol çekeýin. Ine, şu ýerigem. Ine, soňuna-da goluňyzy çekiň. Boldy. Ine, alyň. Bolaýdy öýdýän. Ine, indi sizlik iş tamam. Köp sag boluň, ýoldaş Nazarow. Bi meň borjum. Pennimi almadyk inden men geçýän. Wah, bu güjügi men gundagdaka gowy öldürmeli ekenim. Sadyk. Что это вы напевали? Мелодия такая есть. Янном называется. По-русски сгорел. Душа сгорела. Душа сгорела. Сгорела. Яков Ильич, сколько инструментов в вашем оркестре? В малом оркестре 14, а большом, может быть, и 140. Для меня дутар целый оркестр. Будьте добры, напойте еще. Кипяток это хорошо. Эх, закурить бы. Садык, как у тебя с махрой, а? Пусто. Да. Да, работа какая красивая. Давно хочу спросить, откуда он у тебя? Друга остался. Память. А, ну, орет. Пошли. Садык! На-ка, выкуси! Что, брат, поживем еще, а? Надо бы, Петр. Всем смертям назло. Ýazjemal, gyzym, çaltrak, yzymdan galma. Ýazjemal, gyzym, galaýma ol. On bäşinji wagon, yzda dur, gel, gel, gel. Mundan ýana hiç haçan seň gözüňde ýaş görünmez. Şol agzyny gördük durda. Aý, tüýüň gaýalanyňa degen oklaý walla. أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس Gözüň aýdyň Sadyk. Taňryýalka. Gussaly gün obaňa dolanyp geldiň. Gurban mugallym ýurduny täzeläýdi pahyr. Bende. Indi bize ata pendini berip duran tapylarmyka? اللهم اغفر ولوالدي ولجميع والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ربنا آتنا في الدنيا حسنة آمين. في الآخرة حسنة وبرحمتك يا أرحم الراحمين الله أكبر Adamlar, Gurban mugallym nähili adamdy? Gowy adamdy. Gurban mugallym nähili adamdy? Gowy adamdy. Gurban mugallym nähili adamdy? Gowy adamdy. Algysy bergisi bolan adam Gurban mugallymyň öýüne baraýmaly. Sadyk aga! Sadyk, hany bäri gel. Men. Ýeňiş sen çykaý. Geçeni geçdi bileli. Bosagaňdan ätlemäge bognum ysanok. Öýdäkiň meň kömegimden ýüz sowdy. Men näme, saňa keseki adammy? Äý, galanynam özüň bil. Döwür şeýledi. Dosty-duşmany seljerer ýaly bolmady, käbir säwliklere-de ýol berildi. Ýöne esasy zat işimiz rowaç boldy. Görşüň ýaly, agaň haýp ýaşan däldir. Eý, Hudaý! Näme? Agaňa hä diýäýeňde kiçelýäňmi? Ýeri bolýa. Dünýäni gep bilen düzedip bolmaz. Näme derdiň aladaň bar, iş gerekmi? Bermedik goýaýyn. Gök önüm brigadirligi bar. Belkäm, traktorlar parkyna hojaýyn bolarsyň, hä? Ýöne bir zady weli bilip goý, täleýiňe badak atan şol gara tegmil entek-entekler gerdeniňden asylyşar durar. Men seni alyp çykaryn. Indi ýokarrakda-da meň abraýym gaty uludyr. Arrygyňy gynama. Çöle giderin çopan bolup. Ýöne seniň gözüňe welin görünmen. Ýeňiş! Heý! Ýeke gidemog-a. Gurban mollumyň aýaly Ogulşeker eje Aman neressäniň ogly Garla hossarlyk et-de, öz ýanyň bilen alyp git diýdi. Düşünýär Jemal. Kalbymy gaplan oý-pikirler meni ýakyp-ýandyryp barýar. Men olary aýyl-saýyl etmesem, çekip-çydap bilmen. Ýa Jemal nämä dymýaň? Men aýtjagymy aýtdym Sadyk. Galanynam özüň bil. Bolýa, goý seniň diýeniň bolsun. Goý, muňa sered-ä. Getirdim Oguljanyň hakynda. Ynha suraty Garryjan. Obada näme täzelik bar? Obadamy? Ol Nurgeldi agaň oglam goşun gullugyndan gaýdyp geldi. Aman-esen geleni ýagşy. Hawa. Basym bi Döwletnazaryňam iki gözi dört boljak. Ha. Oňa buhgalteriň kiçi gyzy Bikäne berýärler. Tüweleme bolubilýä, bolubilýä. Sadyk aga, bu obada ýygnagam boldy. Hä, şeý diýsene. Baý şo ýerde Ata çopany öwdüler-ow. Hä, öwdüler diýsene. Hawa, bilýäňmi o näme diýýär? Hawa. Her ýüz goýundan Hä. 150 guzy alaryn diýip söz berdi oturyberdi. Äý. Hum, Sadyk aga, bu obada başlyga Sosialistik zähmediň gahrymany diýen at beriljekmiş gürrüňem bar. Bolýa ýörüň kino göreliň. Hany azajyk tagapyl ediň hany. Ine häzirjik başlar. Bir lentelerem gyrym-gyrym-da. Oň üstesine apparadam bir how, Nuh heýäminden galan-da. Ýer bu žurnala näme diýjek? Şolam ahyryna çenli gidenok. O bolşuna-da orsça-laý. Широкие горизонты открывает перед целинниками решение пленума по сельскому хозяйству. В этом году здесь будет освоено дополнительно тысяча гектаров новых земель. Курс на интенсивное ведение сельского хозяйства проводится в жизнь. Möjek. Hany göreli janawar, näme bolupdyr saňa? Üýtgeşik bir bolan zadam ýok ýaly, tut, tut! Nirä barýaň? Dolan diýýän! Alabaý! Çüş. Çüş canavar. Gorkma oglum. Biraz başym aýlanaýdy. Borjuny düşür. Çörek, çaý, gandam getirdim. Ejeň saňa täze köýnegem iberdi. Eý, Hudaý! Goý, goý. Goýaý, şepbe. Näme boldy? Ýene et ogurlandymy? Yzy barmy? Ýokmy? Bi, kimkäne et ogurlaýan? Ýeri bolýa, ýataly. Arjan ne-de-heý? Çaga ýaly bökjekläp ýörme-de pyçagy eliňe. Aý, garagol. Garly jan, Alabaýyňam hakyny ber. Biz oňa köpden bäri täze etem beremizok. Bolaýdy, bolaýdy, hüýnem agyldan çykar. Menem bir salym Maýsa bilen gezim edeýin. Odunymyzam-a azalypdyr. Biziň ýolumyz Gorpa tarap alyp barýarmy? Aklyňa aýlan inim. Sen kim? Men kim? Hany seň alany galaň, seň hakykadyň? Ol kime derkar? Sen sebäpli. Sen sebäpli menden ne ynjalyk bar, ne-de takat. Meň başymdan inen musallat bolduň. Bä, bu alabaý bolup çykdy. Äý, haýwan, haýwandyr-da. Men akmak muňa ynanyp ýörsem näme? Hany Alabaý, nirede? Nirede o zyna? Dönük! Ýykmanda ogry! Ýeniň burnundan getir seniň! Senem dudum syksyn seniň ogry dönük! Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Başlyk agyr ýatyr, ýaşuly. Meni siziň yzyňyzdan iberdiler. Kimiň ogly borsuň? Halmyrat ussaň. Gel geç, dem dynjyňy al. Ýok, men gyssanýan, ýaşuly. Size tiz gelsin diýdiler. Sen gidiber ogul. Alla ýaryň. Hany bes ediň. Entek ölmedik adamyň agasyna aglamak gelşiksiz bor-a. Alla saňa medet bersin. Sadyk aga geldi. Oňat ýetişäýdi. Garagöz meň gözülli, şirin janym üzüldi. Ýürejigim bozuldy, neneň edeýin dogan eý. Nädäýdiň nä dogan eý. Ýalňyz goýduň dogan eý, wah wah eý. Bar, bar lan ogul git. Galdyr diýýä. Garlyjan kömek et. Halyň niçik, Sadyk? Düýş görüpdirin. Pygamberler ýorgada bolgaý, aýt hany. Ýene gaýadyr başýamyşym. Ýer onsoň. Orta iline barypdyryn. Oň ýorgada gowy. Gowy däl, ýene kelemenläp gaýdýamyşym. Ýa Jemal, çilim haltany getir-le. Saňa çilim çekmek bolmaýar. Ilin edäýsene, näme ömrümiz galypdyr indi. Muň abat ýerem-ä galmandyr. Zyýany ýok. Men oň bilen göre-de bile girerin. Oý, goýawer Sadyk, aýdýanyň näme? Dogtorlar saňa Aşgabada gidip keselhana girmeli diýýär. Näme üçin? Aý, senden gorkym az däl. Belki, o ýerde bu derdiňden biraz saplanarsyň, sen ondan halys ýadadyň. Dertden ýadamok, bu dünýeden ýadadym. Eý, Ýazjemal, ömür tanapy halys inçelipdir. Üzüläýmeli ýaly welin, şol dartylyp dur-da. Bu zatlary Ýaradanyň özi gowy bilýändir. Hudaýa şükür, ile mätäç bolan ýerimiz ýok. Ähli zada jogabyň nagt-da seň. Ýogsa näme? Ýylgyrýaň welin dünýäm giňän ýaly bolaýýar. Oň ýaly bolsa hemişe ýylgyrady ýörerin. Bilip goý Ýazjemal, ýüregim saňa bolan alkyşdan dolyr. Waý, o näme diýýäň? Men sebäpli gül ömrüňi ýalňyzlykda geçirip sahabatyny ýere salmanyň üçin, şu ojagyň oduny öçürmän saklanyň üçin men senden o dünýe bu dünýe razydyryn. Sadyk, seň şu gün bolşuň-a birhili. Garrylyk güzaby örtükden öwüsýän gyzgyn şemal ýaly ýüzüňe şol çabrap dur. Adam pahyr şonda-da kanagat edýär. Öňräkden sorajak bolup ýörün. Soraber. Ökünýäňmi? Men nämä öküneýin? Maňa sataşanyňa. Ýazgyda çäre ýok. Onsoňam sen meni alyp gaçdyň. Ýa unudaýdyňmy? Heý, onam unudyp bormy? Ýöne ökünýänem. Maňa sataşanyňamy? Alyp gaçanyma. O wagtlar jahyllyk ýelgini başyma aýlaýardy. Ýöne beren sözümde welin tapylyp bilmedim. Goýawer Sadyk. Beý diýip, ünji damarlarymy gorjalama. Bilip goý. Men saňa ikilik etmedim. Bütin ömrümi intizar garaşdym. Seň derdiňi. Öz derdim bilip ýaşadym. Şonda-da Allahym rehim inmedi. Perzentsiz gopdy. Aglama ýa Jemal. Allaň ýazygy ýok bu ýerde. Gowusy sen meni ýola sal. Sibire gideýin, Pýotr küýseýän. Aklyňdan ne? Bu ýagdaýyňda neneň Sibir ýadyňa düşýär? Ýeri, ýeri. Bu dünýeden bergidar edip, bu dünýede Hudaýa nädip sygnaýyn? Вы слушаете «Маяк». У микрофона дежурный синоптик гидрометцентра Галина Ксенофонтовна Веселова. Переходные сезоны бывают все лето, когда атмосфера на короткое время как бы переводит дыхание, ослабляя активность своих вихрей, с тем, чтобы возродить ее в другом районе. В то же время заметно активизировались тропические циклоны. Amanjan, sen kim alyp barýaňyz? alyp barýaňyz? Gurban mollum. Gurban mollum. Kimi alyp barýaňyz? Agam, nöker. Belkäm sen aýdarsyň. Kimi alyp barýaňyz? Seni. Seni.